السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Allah Tebaraka we Teala we Tekaddes hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi we tamam duaýy haýyrlaryňyzy sowuk howalarda, gyşyň gijelerinde, Uzak gijeleň gadryny bilip, fursatdan istifade edeýli, dinimiz, dünýämiz abatlyga sebep bolar. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek syratyndan we ýaşaýşyndan we almaly derslerinden eşderis diýip gelipsiňiz, Hudaý yzzetiňizi artdyrsyn inşaallah. Hudaý Tagala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde ýaşaýyn inşallah. Gözümiziň nury, başymyzyň täji, Rahmetul lil alemin Muhammed Rasulullah aleýhissalatu wessalamyň 59-njy ýaşynda, ýagny Mekgeýi Mükerremeden Medineýi Münewwerä baranyndan altylanjy ýylyň ahyrky aýlary. 59-lanjy ýaş we hijri ýyldan altylanjy ýylda. ولما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأحزاب أخذ يوجه حملات تأديبية إلى القبائل والأعراب Gowy gulak asaýlyň, deslapraklarynda derslerine azaňrak gidip, bir taryhy biter muhtaser formasyna Hudaý köklemegi bilen mufid suratynda birniçe gürrüňleri taryhda senetli gürrüňleri hyzmatyňyza ýetirerin inşallah. 59-lanjy ýaşynda Jeňgi Handak, Jeňgi Ahzab gutarandan soňra indi näme galdy? Pygambarymyz aýdypdyr, Indi Medine-i Münewweräge kafirlik gelip indem beýläk dopulmak ýok diýipdir. Bu bir mu'jiza, Pygambarymyz habar beripdir, indem beýläk kafir gelip Medinä dopuljak däl diýipdir. Indi näme galdy? Indi bir zat galdy. Mekge-i Mükerreme bilen Medine-i Münewweräň arasynda goýun üstünde, mal üstünde, dereleň arasynda oturan, çarwa üstünde oturan, çarwa ýurtda oturan araplar galdy. Ki olar zor görmese, güýç görmese, beýinrahaty ram boljak adamlar däl. Beýinrahaty bir zada boýun berjek adam däl. Biter bir wäşi milletmiş. Indi Pygambarymyz Beter bir müdiriýeti gawy bolup, beter bir geň suratynda, beter bir ajibe suratynda sahabalaryna üstülerine bir bernama döküpdir, tä Mekge-i Mükerreme bilen Medine-i Münewweräň arasy emniýet we yslam ýaýrap durar ýaly. Näme üçin? Tä bir amadegi bolar ýaly Mekge-i Mükerreme feth bolmadan çüri. Ine muhtasarja gürrüň şu. Indi pygambarymyz sahabalaryny oňal taryhda Sariýe diýip aýdýarlar. Özi gidmän oturýar, sahabalaryny iberýär, baryň palan oba gaşyn. 30 nefer, 20 nefer, 5 nefer, 500 nefer, 1000 nefer sahabalaryny birini emir edýär. Geçen hepde Sariýetul Habat geçendir. Hazreti Abu Ubeýde emir boldy, balyk iýdiler, horluk çekdiler. Şoň adyna Sariýe diýýärler. Özi gidmeýär, sahabalaryny iberýär. Indi Pygambarymyz şijirek on üç, on dört seriýe iberipdir. Bölek-bölek sahabalaryny iberipdir. Tä Mekge-i Mükerreme bilen Medine-i Münewweräň arasyndaky biemniýetçilikleri aýyrar ýaly, myzahymçylyklary aýyrar ýaly, inşaallah indiki hepdelerde geler, Pygambarymyz şu 59-njy ýaşynda Mekge-i Mükerremäge omra etmeden çürim 2000 sahabasy bilen ugraýar. Ine, şu şu gijeki gürrüňde Hudaý köklediginden näme gürrüňler bar? Şol Mekgä gitmegi amadagi gürrüňler bar. Ýoly emniýet etmeli. Ýolda kafyrlaň bir gürrüňini bir ýüzli etmeli. Ýa musulman bolsunlar, ýa-da yslamyň hökmüniň etegine girip, myzahymat etmesinler, Allah Tagalaň dini ýörimeden çürim. Ine muhtaserje gürrüň şu. Fesa'a sallallahu aleýhi we sellem li basti siýadati döwletil islamiýe. Oňa Pygambarymyz Medine-i Münewweräň özi arassaja boldy, ýahudlardan, kafyrlardan, indi şi yslamy döwletiň bireme paýasy gawy bolup döwrüginde myzahymçylyk bolmar ýaly, ony on dört saraýa iberipdir, sahabalaryny bölek-bölek. Tä şol aradäki obalarda, derelerde we goýun üstünde, mal üstünde ýaşaýanlar ýahudilere kömekleşmezler ýanak, hesabyny çekip giderler ýaly. Biz Medine-i Münewwerede yslamy döwletiň güýjükänligini indi sabyt eder ýaly. Ýaňyşyp ýazyp bärik dagy dofulamaň diýip gudrat kökezer ýaly. We gymyldasaňyz biziň habarymyz bar diýip şony belli eder ýaly. Ajyp müdiriýet bilen, bir gawy müdiriýet bilen Jengi Ahzapdan soňra Rasulullah jan şu bernamalary döküpdir. Oham şoň äwwelki seriýelerinden şu gije agzaljagyň biri seriýeti Abdurrahman ibn Awf. Eý musulmanlar! Eý mu'min doganlar! Seriýeýe Abdurrahman ibn Awf birki däne seriýäni agzar, galanlaryny fat adyny tutup geçer. Emma şuň içinde bir gürrüňleri bar. Wejjehe Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem hâzihi seriýe fi seb'ami'ati rajul. 700 sahabasyny teýýarlapdyr Resulullah jan. Ulukan goşun bolýar. 700 nefer sahaba olaň üstüne-de emir kim goýupdyr, baş kim goýupdyr, kimiň kefi tutulmaly? Hazreti Abdurrahman ibn Awf. Oňam bulary üýşüripdir. Ýerek gaşyn gitmeli. Ila dawmatil jendel. Fi tuhumiş Şami we hiýe fi kalbis sahra'il arabiýe Baryp, Şamyň merziniň döwreginde mesihi bolan bir oba, Arabi jeziräň bir sährasynyň kalbynda ýaşap beren Medine-i Münewwereden bir daş ýurt Ustadymyz Jepbar agyn Takdyr aýdýar, Şol Döwmetil Jendel bilen Medine-i Münewweräň arasy 700 kilometrden kän diýip aýdýar. 700 kilometr! Gatar bilen gitmeli däl-ha. Musafir-beri ulakan-ulakan wesileler bilen gitmeli däl-ha bular. Pyýada ýa diýe. 700 sahabasyny. Dawmetil Jendele gaşyn gidiň diýipdir Resulullah aleýhissalatu wessalam. Bulaň emirlerinde jennet bilen buşlanan, behişt bilen buşlanan Hazreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu anh şony emir edipdir. Bir mübarek gürrüňleri görsenaň. Feak'adehu Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem beýne ýedeýhi we ammemehu biýedihil mübarekeh. Ugramakçy bolanda, Hezreti Abdurrahman ibn Awfy şol leşgeriň, şu yslamy goşunyň emirini, başyny öňünde oturdypdyr Pygamberimiz. Bärik gel diýipdir. Öwjadynda mübärek oturdyp, özüniň mübärek eli bilen Abdurrahman ibn Awfyň sellisini orap beripdir. Sellisini ýagşyja owadallap orap berenden soňram aýdypdyr, Ýa ibn Awf, ugzu bismillah we fi sabilillah. Eý Abdurrahman ibn Awf, seni men emir edip iberýän 700 kilometrden daş bolan, baryp aňyrsy Rum hökümet edip duran ýeriň bäri ýany, Rum bilen Arapyň arasynda bolan mesihi bolan, nesari bolan ýurda barýan. Eý, Abdurrahman ibn Awf, Bismillah diýip ugraň we Hudaý üçin jeň ediň. Fakatil men kafara billahi taala. Jihad et, kafir bolan, Allah Taalany we Allaň dinini tanymaýan insanlar bilen jihad et diýipdir. Ve la tagulla ve la tagdur ve la taqtul walidan. Fehada ahdullahi taala ileykum ve sünnetu nebiyyikum. Sahabalaň arasynda goşunyň içinde hyýanat bolmasyn. Içiňizde biri-biriňize biwepalyk bolmasyn. Çagany öldüramaň kafyrlardan. Jeňe goşulmaýan, ärtişiň içinde ýok zenanak degamaň. Resulullah jan buzurgterin murabbiýi beşeriýet sahabalaryna terbiýet berip, Allah Taala ýoldaşyňyz bolsun diýip ýola salypdyr. Sellesini orap berip, Bismillah diýip ugraň, Hudaý üçin jihad ediň, biri-biriňize hyýanat etmäň, biri-biriňize wädäni bozmaň, çaga degmäň, jeňe şirket etmeýän zenana degmäň. Şeýtdirip sahabalaryny ýola salyp ahyrynda-da aýdypdyr, Hudaýyň siziň boýnuňyza dakan zady we Resulullahyň ýoly şu diýipdir. Bismillah ugraberiň diýipdir. Näçe kilometr? Bärsi 700 kilometr. Pygamberimiz olara emr edipdir yzyndan-da, Ey yesiru minel leyli. Ey nagt zähmet çekipdir şu insanlar. Sahabalaryna aýdypdyr, gije ýol ýörüň, gündiz bukunyp ýatyň diýipdir. Fakat gijelerde ýol ýörüň diýipdir. Gündizlerde hereket etmäň diýipdir. Şäpro boluň. Gije gidersiňiz, gündiz galarsyňyz bir ýerde diýipdir. Haçan geçirmeli bu günleri? Bu çöli näjire geçirmeli? Bu kebiri näjire geçirmeli? Eý, bilen oglan uşaklary bar-ha. Bilen zindigisi bar-ha. Pygamberimize nägat gaýgy bolmaly şi? Haçan öwrülip gelmeli sahabalary? Şolaň da hemmesiniň oglan uşak Resulullahyň agzyny gözleşip otyrlar. Resulullahyň ýüzüni gözleşip otyrlar. Eý, ne kadar gaýrat etipdirler bir insanlar. Eý, jawan dost, zähmet çekilipdir ha dinden üçin. Gaýratlar edilipdir ha bu dinden üçin. Ogul-gyzdan geçilipdir ha bu dinden üçin. Akja börük goýup rahatja Allahu Ekber diýip namazymyzy okyp otyr. Çaý suwumyzy içip arazamyzy tutup otyr. Amadaja çarpşoda owadan Kur'an-ı Kerim jildi bar, sahhesi bar, öwretýän bar, öwrenýän bar. Kur'an-ı Kerim lowhuň üstünde goýup çyk okyp otyr. Hey gaýratlar edilipdir ha mundan üçin. Çeşim ra az gayru gayret duhte, hemçu ateş huşk terra suhte, germ gerdanet peresra ançenan, ke kunet aheng awje asiman. Bular bir lowurdap barýan ot ýanak, düşman çyksyn, dost çyksyn, oň bilen işleri ýok, bernamalaryny öwe gaşyn alyp alyp barýarlar. Awwelin fursatda ki Medine-i Münewwere saf boldy, Pygamberimiz derrew 700 kilometr daşdaky bolan ýurda gaşyn sahabalaryny iberdi. Ýuwaş-ýuwaş indi geler, döwregi pak boldugyça, döwregi sap boldugyça Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. dünýe boýunça padyşalara nama ýazyp başlajak ondan beýläk. Müdiriýeti bar. Häzir döwrügi saklap otyr. Häzir döwrügi paklap otyr. Om dünýe boýunça bir arassaja bir ýurt, arassaja bir islami bir owadan şäher bolandan soňra, om dünýe boýunça patyşalara, emirlere, hanlara we kethudalara nama ýazyp, Allah Taalaň dininiň etegine girmeli bolarsyňyz diýipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam nama ýazyp başlajagynyň mugatdemeleri da bular. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Taala onuň üçin emr etipdir bize, ol Resulullahyň ady gelse siz salawat okyň diýipdir. Elbetde wezipe bizden çürin. Zähmet çekipdir. Ýöne zähmet çekipdir diýip geçibereýinler üstünden. Fakat şu günki gürrüň özünden çürin biz durmaly şu gije. Pyýada, diýeli, baryp ugramaly, oglan-uşak oňa sellorap berip, biz şu mahal näme edýäs? Haja gitjek bolanda owadallap etýän işlemiz-dä. Ýa bir ahunjan ylmyny töketýär, ussady sellorap berýär. Emma bulary görüp, sahabalaryny Resulullah aleýhissalatu wesselam ene haja barýan ýanak Daýraw, daýaw duruň, gaýrat ediň, Hudaý üçin boluň, Allah Tagalaň adyny tutup geliň, Hudaý üçin jihad ediň, hyýanat edamaň diýip sellorap berip, bularda hemmesi hoş Hudaý üçin, din üçin, oglan uşak bilen hoşlaşyp çykyp gitmeli. Näçe aýdan gelmeli bular? Haçan habar gelmeli bulardan? Ony näme etmeli? Ony beýik ýaradan Allaha tabşyryp gitmeli. Beýik Allaha tabşyryp gitmeli. Beýik Allaha tabşyryp gitmeli. Öz ýagdaýymyzy we olaryň zähmetlerini pikir edip görüň. Eliňe tesbih alyp oturan ýeriňde Subhanallah diýmek ýerde. Elhamdülillah diýmek ýerde olaryň gaýratlary ýerde. Yzyny alyp gideýin gürrüň. Bir her hal Hezreti Abdurrahman ibn Awf 700 sahaba bilen Dewmetil Jendeleýe diýe barýardy. Femekese biha thalathata ayyamin. Islamil Hanif fe eslemel kawmu ekseruhum. Otak barýa Abdurrahman ibn Awf 700 sahaba bilen üç günläp olar dine çagyrýar. Üç günläp Allah Taalaga gaşyn çagyrýar. Dini Islam, Kur'an-ı Kerime gaşyn, Muhammed Resulullah gaşyn çagyrýar. Olaň soraglaryna jogap berýär. Din şeý diýip aýdýar, Yslam dini, ahyry zaman pygambaryň aýdan kepleri, Allah Tagalaň aýdan kepleri. Üç gün soňra olaň reisleri musulman bolýar, başlary. Oňam kowumyň köpüsi-de musulman bolýar. Oňam Hezreti Abdurrahman ibn Awf şol kowumyň başy musulman boldy. Şoň gyzynyň adamsy bolup, ýagny şu taýda izdiwaç edip, ony zenana edip özi bilen alyp gaýdyp, baryp Dewmetil Jendel bilen Resulullahyň sahabasy guda-garyndaş bolup, islamy ýurt baryp mesihileň, nasranylaň arasynda irtibat bolmaga bir ullakan sebep bolýar. Ine, gysgaja muhteser formasyna Hezreti Abdurrahman ibn Awfyň seriýeti 700 kilometr zähmetler bilen bu gürrüň geçýär. Haçan? Pygambarymyz 59-lanjy ýaşynda Hijri kamarydan 6-lanjy ýyl Medine-i Münewwerä gonanlaryndan dogry 6-lanjy ýylda. Oňa Pygamberimiz bäş sahabasyny, bäşiň içinde Abdullah ibn Atik diýen bir heýwere, şatyr, beter bir çig sahabasynyň birini baş edip, Haýbaryň içinde, jawan dost, gulak as, Haýbaryň içinde, Haýbaryň gaýym galasynyň içinde, gal'eder gal'e, gal'eder gal'e, galadar gala, galadar gala, iň üstünde ýaşaýan Ebu Rafa diýen bir ýehudi bar, Mydam elam edýänmişdik. Mydam elam edýänmişdik. Her kim Muhammediň aleýhine jeň etse, menden pul alasyn diýip, hat pul bilen kömek etýänmişik ýehudi. Şu zamanyň ýehudileri ýaly-la. Aňyrdan gelýän bir nejis, habis millet-dä bular. Oham Pygamberimiz aýdypdyr, bäş sahabasyny iberipdir. Abdullah ibn Atik diýen bir şatyr sahabasyny aýdypdyr. Şony bir ýüzletip gelip bilseňiz, olakan Allah Taalaň ýanynda dereje taparsyňyz diýip. Bu bäşisde 150 kilometr daşlykda bolan Haýbere baryp, gijäň içinde, garaňkylygyň içinde zereňlik bilen, çiriklik bilen gürrüňine girsek uzak boljak. Galaň içine ýekeje özi girip, dördüsini-de daşarda galyň diýip, ogryn çäkden, ogryn çäkden, ogryn çäkden girip, iň galaň üstüne çykyp, garaňkyň içinde Ebu Rafi bamaý diýipdir. Ba kim bolýaň sen diýipdir. Şu sesini eşidende sese gaşyn gylyjyny iberip, öldürip, ogryn çäden ýene şu galladan ýere düşüp, ýere düşüp, ýere düşüp, galladan ýene özüni diwardan zyňyp, aýagy döwülip, şatlap, dört däne sahabada aýagyny daňyp, Medinä gaşyn göterip gaýtypdyrlar. Ine bir-de bir seriýe bolupdyr. Ýene Pygambarymyz üç-dört dänäni gysgaja geçireýin. Hezreti Abdullah ibn Rawahany iberipdir. 30 sahabasy bilen. Ýuseýr ibn Ruzam diýen bir ýahudi barmyşdyk, şony bir ýüzli ediň diýipdir. Şu aralarda aýlanyp, Muhammediň aleýhine jeň etjek ýokmy diýip, zol işi şol şujur adamyşdyk. Önçäk üç adam iberipdir Pygamberimiz, şu bir hakykat gürrüňmi görüň diýipdir. Görsede çyn gürrüň, o hem 30 däne sahabasyny, olaň emiri Abdullah ibn Rawaha diýen jawan sahabasyny Pygamberimiz emir edip, şoňa gaşyn ugraň diýip, Bi beýik sahabalar onda bir ýüzletip gaýtypdyrlar. Seriýeti Aliýinil Murtaza razyýallahu anh ila Fadak. Oham Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anhy 200 sahaba bilen Fadak diýen ýere gaşyn iberipdir. Olaň içinde-de bir adamlar barmyş. Ýahudilere aýdypdyrlar, Siz bize hurma berseňiz, biz sizle bilen birleşeýliň, Muhammediň aleýhine aleýhissalatu wesselam jeň etmege biz teýýar diýen milletmiş. Pygamberimiz Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anhy ol jawan sahabany emir edip, ol batyr sahabany emir edip, 200 nefer gapdalynda goýup, siz-de şol Fedeke gaşyn gidiň, olarda bir ýüzleşip gaýdyň diýipdir. Seriýeti Ebi Bekrin Siddik razyýallahu anh Sedakatda we dogrulykda baş bolan Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhda birniçe sahabalar bilen Wâdil Kura diýen ýere gaşyn iberipdir. Ýöne iberipdir, iberipdir, toýa iberen ýaly, bazara iberen ýaly hiç gürrüň geçirip barýar-da. Her gezek gidende bäş-alty gün, on gün, 20 gün, bir aý gözleşmeli-ha, sahabalam näme habar bilen geler diýip. Her gezek gidende olaň oglan-uşaklary gözleşip otyrýar. Her gezek gidende pygamberimize nagat agramlar düşüp, yzynda haýyr-dogalar edip oturmaly bolýar. Nahadyr müdiriýet gerek. Paklap otyr Medinäň döwregini. Mekgeýi Mükerreme bilen Medine-i Münewweräň arasyny saflap otyr. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Oham Hezreti Ebu Bekr Siddigy Wâdil Kura diýen ýere gaşyn iberipdir. We fiha Ummu Karata şeýtanatun. Oň içinde Ummu Karafy diýip bir şeýtan heleý barmyş, maly-mülki känmiş. Oglan-uşagyna we beýleki adamlara kän mal berip, her kim Muhammedi öldürse jaýda berjek diýen bir betbagt zenanamyş. Başga kätibi, başga işi ýokmuş. Pygamberimiz oňa-da Ebu Bekr Siddik iberipdir birniçe sahabalary bilen, ony baryp öldürip we başgalaryny yslama gaşyn çagyryp, saflap gaýdypdyrlar. Seriýeýe Ukaşa, Seriýeýe Zeýd ibn Harise, Seriýeýe Ebu Ubeýdet ibn Jarrah, Hijret 13, 14, Seriýeler Medine-i Münewwere bilen Mekge-i Mükerremäň arasyny saflap, emniýet we yslam kän ýerlerik ýaýraýar. Oňam şolaň içinde bir seriýe bolýar, Muhammet ibn Muslime, şoň içinde kärräk dersler bolansoň şoň gürrüňine gireýin. Seriýeti Muhammed ibn Muslime razyýallahu anh ilel Kartah ala mesafeti seb'i leýalin minel Medinetil Munawwara. Pygamberimiz Muhammed ibn Muslime diýen sahabalaryň içinde beter şujatlyk bilen ma'ruf bir jawan sahabamyş. Birniçe, 30 nefer, 30 däne jawan oglan gapdalyndan berip, Kartak diýen ýere baryň diýipdir. Ýedi gije-gündizlik ýolmuşdyk Medine-i Münewwereden. Oňam oňa baryp, olary-da yslama çagyryp, bir ýüzli edip, Resulullahyň buýrugyny ýerine ýetirip gelýär hala, ýolda bir adam tutup, esir etipdirler. Kim? Wa fi tariqi awdetihim eseru Sumamah. Sümame diýen bir adam tutupdyrlar. Sümame kim? Allah Taala köplemegi bilen we kad kana haraja li'tiyalin nebi sallallahu aleyhi we sellem. Öz ýurdundan gaýdanda ogryn çäjik ýekeje öz gelýän adammyş. Muny mämuriýet etipdirler. Resulullany terror etmeden çürim, Muhammedi öldürseň saňa jaýlaň bar diýip, hamana hiç zatdan habarsyz ogrynça gelýär-de, ýeke özi. Bir pursat tapyp pygamberimizi öldürmelimiş. Ýolda muny tutup, esir edip, getirip Medine-i Münewweräge Resulullahyň mesjidiniň sütünine daňyp goýupdyrlar. فخرج إليه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم فقال ماذا عندك يا سمامة Aham Peygamberimiz mübarek otagyndan çykypdyr, görse Sümäme sütuna daňygly. Ozal gaýdanda näme niýet bilen gaýtdy? Peygamberimizi öldürerin gaýdan adam. Eý Sümäme, näme niýet bilen gelýärdiň sen diýipdir. Näme gürrüň bar, aýt göreýin diýipdir. Sümäme aýdypdyr, Indi haýr ýa Muhammet, ýok diýipdir. Haýr diýipdir, men hiç emma başga maksadym ýok diýipdir. Ýöne aýlanyp bädim diýipdir. Oňam pygamberimiz hiç zat diýmändir. Emme Resulullah jan keramat bilen, mujize bilen oň ýüzi gözünden aňypdyr, şul adam musulman bolmaga höwes, yslama girse giramaly diýen ýagşy niýet we pikir bilen aýdypdyr. Ijma'u ma indekum min ta'amin feb'asu bihi ileýh. Enelerimize aýdypdyr, Öýde näme nahar bar bolsa, hurma bar bolsa, Sümämäň öwüne iberiň diýipdir. Beter iýejen adam, goý näme öwünde goýuň goý iýsin diýipdir. We bir heý bir süýtli, süýtli düýe-de getiriň diýipdir, maýa getiriň, şoň ertir agşam çalyndan we agarandan beriň, Sümämäni bakyberiň diýipdir. Ene-atamyz etip bilýäsmi aý şuny? Doganlaryňyz etip bilýäsmi aý şuny? Bir kafir adam edip atýar. O-da pygamberimizi öldürjek bolup duran adam. Pygamberimizi öldüreýin diýip gelýän adam. O-da bir kowum däl, birje neferiň gürrüňi. Birje nefer ha, şony musulman etdik, birje nefer musulman boljak. Oň etip duran Rasulullah janyň etip duran ýagşylygyny gözle. Ahlagyny gözle. Zenanalaryny näme diýip otyr? Garyplyk ýagdaýy bilen Hezreti Aýşa radiyallahu anha enemiz aýdýar, bir aýlap wagt geçerdi käde, öýde bir gezek ot ýanmardy diýär. Hurma suw, hurma suw, hurma suw, bir gezek tüsse çykmardy öýümizden diýär. Şol öýden çykaryp otýar. Öýde näme bolsa iberiň sümämä gaşyn diýipdir. Näme diýjek şyň adyna? Şyň adyna hoşahlaklyk diýýärler. Şyň adyna Pygamberimiz doga edýänmişdir. Allahumma kema hassanta halki fehassin hulki. Hudaýa, meň gözümi ýerinde goýupsyň, gulagymy ýerinde goýupsyň, agzy-burnumy ýerinde goýupsyň, meň el-aýagymy ýerinde goýup, meni owadan adam etişiň ýanak, Hudaýa, meň ahlagym-da gowy bolsun diýenmişdik pygamberimiz. Ahlagy gör. Il-günümiziň içinde ýiten zat. Ýöne bir, bir Resulullahyň hadysyny şu barada okaýaýyn. Uly millet pikir etýär, bir adam salam aleýkli bolanda şoňa hoşahlak diýilýär. Oňa diýilýän däldir ha hoşahlak diýip. Kim ýa porrurak bolup, ýa ýüzi açykrak bolsa, has-da zenanalardan bihaýarak bolsa, salam beriberse, tanyýan, tanymaýan erkek adamlara-da şoňa hoşahlak diýilýär. Oňa diýilýän däldir. Hut Pygamberimiz mübärek dodagynyň arasyndan çykyp, hoşahlaklygy düşündiripdir Pygamberimiz. Hoşahlak adamyň üç sany ýagdaýy bardyr diýipdir. Näme-näme? En ta'fu ammen zalemeke, en tu'tiye men harrameke, en tasile men kata'ake. Hoşahlak diýdigi bir adamdyr, saňa ýamanlyk etse, sen ýagşylyk etseň, bir. O saňa ezýet berýär, sen hakyňy aljak bolup durmaýaň. O saňa ezýet berýär, sen hakyňy aljak bolmaýaň, hoşahlagyň bir alamaty şi. Ikilenjisi, tu'ti men harrameke. Ol saňa zat iberjekkäden, ol seň aýagyňdan asyljakdan tarap, sen-de ony galdyrjakdan, şuňa hoşahlak diýerler. Hala tarap adamsy bolsun, hala zenanasy bolsun, hala gaýynenesi bolsun, hala öz içerisindäki adam bolsun, hala hemsaýasy bolsun, hala her kim bolsun. O oňa ýamanlyk etýär, o-da oňa ýagşylyk etýär. O oňa zat geçirjekkäden, oňa zat eltjekden. Wa tasilu men kata'aka. O arany kesjekden, kepleşjekkäden, sen-de kepleşjekden. Şu üç ahlak her kimde bolsa, şol adam hoşahlak diýipdir. Hoşahlak bolanda näme? Kyýamatda iň hesaby ýeňil adam şu üç zady eden adam. Hany hoşahlak adam tursun jennete gaşyn ugrabersin diýlende, şul adamlar ugrajak. Hesap kitaby ýa ýok, ýa ýeňiljek boljak adamlar şular. Ýa Resulallah, saňa iň ýakyn adam kim diýipdirler-da pygamberimize? Hoşahlak adam maňa iň ýakyn adam diýipdir. Tarap zulm etýär, sen zulmuny indemän gowulyk etýäň. Tarap saňa berjekgäden, sen-de berjekdä. Tarap saňa aram kesjekden, kepleşjekgäden, bu husus garyndaşyňdan. Sen-de aýtda barýaň, gurbalykda barýaň, göreňde salamlaşýaň, kiçelýän ýanak, kiçelmez. Resulullah şu ahlagy öwretipdir bize. Üstünde kän durmaýyn, Pygambarymyz Sümämäk näme diýipdir? Oglan-uşagyna, zenanalaryna aýdypdyr, Öýde näme nahar bolsa şoňa iýiberiň diýipdir. Kafir adama, Pygamberimizi öldürjek bolup duran adama. Biz-de musulmandyrys-a. Biz la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýýäs-a. Ertir bolupdyr. Pygamberimiz ýuwaşjadan Sümämäň ýanyna barypdyr. Eý Sümäme, näme habar bilen geldiň diýipdir. Edil düýnki ýaly. Sümäme aýdypdyr, Haýyr ýa Muhammet. Ýok, gowy diýipdir, beş edafa habarym ýok diýipdir. Ýene bu gürrüň galypdyr, öýde näme nahar bolsa, hurma bolsa, suw bolsa iberiberiň diýipdir. Üçülenji gün bolupdyr. Fekale sallallahu aleýhi we sellem ma indeke ýa Sümame? Näme habar bilen geldiň diýipdir. Haýyr ýa Muhammed diýipdir. Bedava zatdan üçin gelemak diýipdir. Indi pygamberimiz näme diýipdir? Atliku Sümame fekad afawtu anka ýa Sümame. Eý Sümame! Sen bir biderek niýet bilen gelipdiň, işgali ýok, sen günäňde geçdim, azat sen diýipdir. Azat ediň diýipdir. Çözüň Sümämäni diýipdir. Sümämäni çözüpdirler. Afw edipdir. Geçdim diýipdir. Içerimizden çürim geçip bilýäsmaý? Zenana öz adamsyny geçýämaý şu zamanda? Iki aý, üç aý, dört aý, bäş aý öýünde gezip-ä, adamsy birje gezek bir biderekräk hamana kef aýdypdyr. Hamana aýdan bolsa. Ýok men tahammul edip biljek däl, geçip biljek däl diýip, bir gat million-million harçlar, toýlar hemmesini hiç etmeli. Ýa erki adam-da şeýtmeli, ýa gaýynene şeýtmeli, ýa gelin, ýa baldyz, ýa içi öýli bir nefer şeýtmeli. Näme Resulullahyň ahlagyny biz zindigimizde ýadymyza salmaly dälmi? Ýa sal gürrüň bolup geçmelimi bular? Ýa bilmänşik bolmalymy? Hudaý-da bar ahyn. Hudaý-da bar ahyn. Hudaý üçin etseň, Hudaý-da bereket berjek ahyn. Goý şoň ýanynda kiçi bolup dursaň-da, Allah Tagalaň ýanynda eziz bolsak bolýar-da. Gabrymyz abat bolsa, kyýamadymyz abat bolsa, Resulullah hoş bolsa we kyýamatda Resulullahyň ýoldaşy bolmaly bolsa, näme bilen çalyşjak muny? Million million pul harç etmek gerek däl ha. Aý bolýa Hudaý üçin ýutdum diýýän bir kep bilen. Pygamberimiz gözle. Eý Sümäme, azat gidip senden geçdim men diýipdir. O da öldürjek bolup duran adam ha. Geçeýli üstünden. An Ebi Hureýre razyýallahu anh, enne Sümameh eslem, eý eradel islame. Sümame beýräk şeýräk gidip öwrülip gelip aýdypdyr, Ýa Resulallah, men musulman boljak diýipdir. Ýa Resulallah, men mu'min boljak diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir? Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Izhebu bihi ila haiti bani funan, femuruhu en ýagtesil bima'in we sidrin we yusalliye rak'ateyni. Resulullah näme diýipdir? Sahabalaryna, Şuny äkidiň falan bagyň, bustanyň içine, şoň içinde akar suw bar diýipdir. Howlukmanjyk sibir diýen ot bilen şu zamanyň hamana sabynymiş, arassalanyp owt edip suwa düşsün, oham gelsin mesjide kelime-i şahadat aýtsyn, oň yzyndan öwrediň iki reket namaz okysyn diýipdir. We hazal hadis min adilletil fikhil hanefi ala istihbabi gusli men aradel islame, keza fi i'la'is sunan, keza fi i'la'is sunan. Şi gürrüňiň üstüne, şi Sümämäň gürrüňini Ebu Hanife delil edip aýdýar, Mezhepbaşymyz, biziň merje-i taklidimiz Hezreti Ebu Hanife razyýallahu anh delil edip aýdýar, Men şi hadysdan, şi pygambaryň hökmi bilen hökm etýän diýýär Ebu Hanife. Her kim musulman boljak bolsa, ozal kafir bolup musulman boljak bolsa, bir gusl etmek mustahapmyşdyk, sogaply zatmyşdyk, gowy zatmyşdyk diýýär. Fykh-y Hanefide biziň hökmümiziň içinde-de şi. Bir kafir adam musulman boljak bolsa, Gowy zat äwwel bir suwa düşse baryndan gowy boljak. Hezreti Sümämäge pygamberimiz aýdypdyr, musulman boljak bolýar. Äkidiň suwa düşsün, gelsin kelime-i şahadat aýtsyn, iki reketde namaz okysyn diýipdir. Ýene bir gysgajyk bir gürrüň bar. Ýene bir adam musulman boljak bolupdyr başga bir zamanyň içinde. Oňa pygamberimiz aýdypdyr, Igtasil bima'in we sidrin wahlak anka şa'ral kufri. Rawahu Tabarani we rijaluhu siqat keza fi Mecmu'iz Zawaid. Başga biri musulman bolupdyr, pygamberimiz aýdypdyr, Äwwel barda gusl et diýipdir. Gowy arassalan diýipdir. Saçyň-da kafirleň saçyna meňzeýär, ony sil, oňam gel meň ýanymda kelime-i şahadat aýt diýipdir. Wahlak anka şa'ral kufri. Kafirleň saçyna meňzeş saçyň bar, ony aýyr-da gel, gel-de meň ýanymda kelime-i şahadat aýt, musulman bol diýipdir. Bi her hal, gysgajyk ders aýdyp üstünden geçeýin. Sümäme musulman boldy. Gusl etdi. Arassaja boldy. Ýagny näme? Ýagny şi. Görnüp dur muň ýagnysy. Yslam dini hem daşyň arassaly we hem içiň arassaly diýýär bize. Zähret synjagyňy gör, gusluňy gör. Yslam diniň külli gelşini ölç. Daşyň arassala, içiňde arassala. Dini yslamda, ýagny Allah Tagalaň ýanynda çybynça ärzeşi bolmaz. Bir adam öýüni arassalajak, perdesini arassalajak, otagy arassa bolmaly. Hemme zady arassa, emma ýüregi möý-möjekden doly bolmaly. Ýüregi hasadatdan doly bolmaly, tekepburlykdan doly bolmaly, bahylçylykdan doly bolmaly, Allah Tagalaň yşkyndan boş bolmaly, Hudaýy agzamalyläden, Allah Tagalaň halalyny halal bilmeliläden, Allah Tagalaň haramyny haram bilmeliläden. Ol arassalygyň peýdasy bolmaz. Ol arassalyga arassalyk diýilýän däldir. Eý, fakat zahyryny gözlilýän zamanda ýaşap beren mu'min musulman adam! Kän ynsanlar bar, kän zenanalar bar, kän erk adamlar bar, bigat otagyna we daşyna ähemiýet berýär, şol ähemiýet berşiniň ýarsyça ýüregine ähemiýet berse, perişde bolup asmana uçup giderdi. Şu öýüne ähemiýet berşiniň ýarsyça, ondan birisiçe, e men şu ýüregimi-de arassalaýyn diýip bireme ähemiýet beren bolsa, perişde bolup giderdi. Azbes Allah Taalany insan gafyl bolupdyr. Fakat halky gözlemelinden-de. Oň öýi bijirek, oň öýi bijirek. Oň öýi bijirek, oň öýi bijirek. Ondan çürim öýlerde bereket-de ýok, är-heleýiň arasynda mähebbet-de ýok. Ondan çürim zindigide lezzet-de ýok, süýjülik-de ýok. Näme diýip? Hudaý näme diýýärkam diýip, o ýaly düşenok. Fakat halkyň öýi, halkyň otagy. Halkyň zady, halkyň dükany. Fakat şo bolupdyr. Resulullah jany gör näme diýýär? Suwa düş, arassalan, daşyň ýalpyllat, içiňde ýalpyllat, gelip keleme-i şahadat aýt. Dinimiziň aýdýan zady. Hudaý aýdýar Kurany Kerimde. Innallaha yuhibbut tawwabin we yuhibbul mutatahhirin. Kurany Kerim. Hudaý aýdypdyr, Allah Taala aýdypdyr. Men gowy görýän diýipdir. Toba edip içini arassalaýan adam, suw bilen-de daşyny arassalaýan adam. Yuhibbut tawwabina, toba edip içini arassalaýar, we yuhibbul mutatahhirina, suw bilen-de daşyny arassalaýar. Şol adamlary men gowy görýän diýipdir. Ine, Hezreti Sümame musulman boldy. Daşy-da owadan ýalpyldady, içi-de owadan boldy. Hezreti Sümamäň gürrüňini tamam edeýli, ýene ýedi-sekiz dagyga wagtymyz bar. Indi Sümäme saýrar. Suwa düşüp gelip, gusl edip, arassalanyp, kelime-i şahadat aýdyp, Resulullahyň ýüzüni gözläp bir dürdäne kef aýdypdyr. Ýa Rasulallah, wallahi, wallahi, ma kana alal ardi wejhun abgadu ileýe min wejhik, fekad asbaha wejhuke ahabbul wujuhi ileýe. Eý Resulallah, ýaňy suwa düşmäkäm, musulman bolmakam, ýeriň ýüzünde senden aňyrda ýigrenji adam maňa ýokdy, indi ýeriň ýüzünde senden aňyrda maňa owadan adam ýok diýipdir. Seň nagat ýüzi gözüň ýalpyldy. Seň nagat ýüzi gözüň nurany. Sen nagat bir owadan adam diýipdir. Idi. Wallahi, ma kana dinun abgada ileýe min dinik, fekad asbaha dinuke ahabbul adýan ileý. Eý Resulallah, Muhammet nätdirip bäbir ýigrenji din getirdi diýip seň diniňi ýokuş görýärdim. Indi ýüregim öz-özi aşyk bolup seň diniňi özi görüp, gowy görüp, ýüregime syganok mähebbeti diýipdir. Ýa Rasulallah, wallahi, ma kana beledun abgada ileýe min beledike, fe asbahat beleduke ahabbul biladi ileýe. Şu Medinäň, Ýesribiň adyny eşidemde, el çekseneň, aýyrsaneň, eh diýerdim diýipdir. Indi şu Medine-i Münewwere öz-özi maňa ýokumly bolup görünýär diýipdir. Elbetde mu'min musulman adam hemmämizde şeýle-de. Haýsy bir ýüz owadan ýokumly bolar, Muhammet Habibullaň o ýüzünden owadan boljak. Hiç bolamaz. Behterin ýüz, halawatly ýüz, nurany ýüz. Resulullah aleyhissalatu vesselam. Haýsy bir din gowy boljak Resulullahyň getiren dininden? Haýsy bir şäher gowy boljak Resulullahyň ýatan şäherinden? Ondan çürim oňa Medine diýilmeýär. Näme diýilýär? Medine Munawwarat diýýär. Nurani bolan şäher diýilýär. Oň adyna Tabeh diýýärler. Oň adyna Taýbeh diýýärler. Resulullahyň şäheri. Pak şäher, arassa şäher diýilýär. Ine, gusl edip, iman kelemesini aýdyp, bu saýramana durupdyr hezreti Sümame. Nagat seň ýüzüň owadan, nagat seň diniň owadan. Imanyň etýän işi-de. Allah Tagalaň mähebbeti hakykatan ynsanyň kalbyna düşse, bolýan ýagdaýlar şo. Yzyna gulak as. Ýa Resulallah! Men ozal saňa garşyn gaýtdym, ondan soňram Mekgä gitjek, umra etmek ýadymda bardy diýipdir. Umra gidesim gelýär diýipdir. Musulman boldy, dürdäne sözleri aýtdy, taryhda sebit bolan gürrüňleri, Oha men umra gitjek diýipdir, ejaza bolsa. Pygamberimiz ejaza diýipdir. Ugra diýipdir. Umraň ýoluny aýdypdyr. Hezreti Sümäme Mekgeýi Mükerremä garşy musulman bolup, umra garşy gidipdir. Umra edmäne gidipdir. Indi gürrüň manyň öňünde. Mekgäň adamlary içi ot, Sümämäni tanyýaly belli bir bugdaý satýan we geçirýän täjir adam. Baryp Ýamamadan gelen adam. Mekgeýi Mükerremä mydam irtibatda bolup duran ýurduň adamsy. Nähili baryp Lebbeýk, Allahümme lebbeýk, lebbeýke la şerike leke lebbeýk diýip gygyryp geçip gitmeli ha kafirliň arasynda. Hazreti Sümame Mekkeýi Mükerremä gaşy ihram bilen girip ses edip Lebbeýk, Allahümme lebbeýk, lebbeýke la şerike leke lebbeýk, innel hamde wen ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Ine okyp ugra beripdir. Kafirler daşyny alyp, muny derrew daňypdyrlar. Feahadathu Kureýş, fekalu lekad ijtera'te aleýna ente sabawte ýa Sumama. Eý, bir jüretli adam-da sen diýipdir. Sen täze ýola giripdiň syňa diýipdir. Näjere jüret edip gelip biziň ýurdumyzyň içinde, Kureýşiň içinde, Mekgäň içinde bizire gygyryp gelýäň Muhammediň yzyna düşdüň belli edip. Sumama aýdypdyr, Eslemtu we tebi'tu haýra dinin, dini Muhammed sallallahu aleýhi we sellem. Haý, berekella Hazreti Sumama. Radiyallahu anh. Hudaýyň ruhuny şat etsin, ýörite şu gijeden çüriňdi bolsa, şatdyr inşallah. Adam dinine gaýym bolsa, adam dinine mäkäm bolsa, Hudaýyň buýrugyna gaýym bolsa, eziz bolýan-ha. Onuň munuň ýüzüni görüp, Hudaýyň parzyny äpberip, hem otagysynyň ýüzüni gözleşip, hem danyşgaýysynyň ýüzüni gözleşip, boýdaşynyň ýüzüni gözläp, aý men ondan utanaryn diýip, Allah Tagalaň parzyny äpberýän adam zelil bolup galjakmyşdyka. Emme Barakallah jowan bolupda imanyny gowy düşünenden soňram zenanasy bile bile teleke ýoldaşyna aýdýa Allaň dini şi, şijire bolsaň-a gelip meň menen gatnaşarsyň, ýogsa-da her kim öz ýoly bilen bolsun diýä, berekella. Çekip bilseň çek ony, ýogsa oň yzyna düşme. Ýüze galma. Hepde-hepde her hepde şu güllem şu gürrüňde gelýä, ýüze galmak gürrüňi. Hezreti Sümame näme diýipdir? Täze ýola giremak diýipdir. Behterin diniň içine girdim diýipdir. Muhammet Resulullahyň dinine girdim diýipdir. Aha muny tutup öldüreýliň diýipdirler kafirler. Fekale kail da'uhu fe innekum tahtajun ilel ýamama. Muny öldürsek, bugdaýdan galar, çörekden galar. Ýamamäň adamlary biz bilen mamladan galar diýip, Hezreti Sümämäň zat degmäni öz erkine goýupdyrlar. O-da omresini edip ýene yzyna öwrülip gaýdypdyr. Ine, Seriýe Muhammed ibn Muslime razyýallahu anh oň içinde Hezreti Sümämäni esir edip. Kelime-i şehadet aýdyp, Resulullah janyň mähebbeti bilen, hoş ahlaklygy bilen, oham gusl edip, musulman bolup, owadan dürdäne söz aýdyp, ohamda umre edip, fasyla geçen aha arada. Aý musulman bolandan on ýyl geçipdir, iman ýagşy kalbyna girip bedenine ornapdyr, indi mäkäm adam da bidäha. Musulman bolakana Mekgä gidipdir, gaýyndy duda dinden çykyp. Hudaýyň parzyna, Allah Tagalaň wäjip eden wezipesine, Allah Tagalaň haram eden zadyna onuň munuň ýüzüni görüp-de, Hudaý Tagalaň rezaýatyndan daşa düşägamaýly. Inşaallah indiki hepdede şol Mekgeýi Mükerreme bilen Medineýi Münewweräň arasynda Resulullahyň özi-de bir 300-400 kilometrlik ýere sahabalary bilen gitjek. Oň yzyndan fursat bolsa, Pygambarymyzyň özi 2000 sahabasy bilen Mekgeýi Mükerremäge umra etmeden üçin hem gaýtjak gürrüňlerini Hudaý köplediginden hyzmatyňyza ýetireris inşaallah. Bir Alhamd, Kul huwallah, Sure-i Felak we Nas goşup okaýaýlyň. Ötenleň ruhuna bagş edip, il-gün Watanymyza doga ederis inşaallah. Okyberiň. Hatmy tähliller, hatmy Kurany Kerimler maryzlarymyzda bar diýipdirler. Ýusup işan ahun, Haw lukman doga et, il-gün watanymyza, uly millet ýagyn hakynda-da Allah Tagaladan diläweriň diýip aýdýarlar. Hudaý rahmat ýagynlary ibersin, dostlarynyň hormatyna, gowy adamlaryň hormatyna. Ilahi amin. Ilahi amin. Kabuldyr inşallah. Amin ýa mujib. Amin ýa Allah. Amin ýa kazyýal hajat. Amin ýa mujibed dawat. Amin ýa ilahal alamin. Kabuldyr inşallah. Ilahi amin. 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 Amin ya mujibel muztarrin. Ilahi amin. Ya Rahmanu agisna. Ilahi amin. Ilahi amin. Birahmetike ya erhamer. Maşallah. Ýoldaşlaryňyz da ýadyňyzdan çykarmaň. Barakallah.